mert kıllyň. Ya yaradan ardım vardır alnığa, merdi namartlar mert kıllyň. Dünya akbarını tutup koluňa, her tilkiden gaplan kıllyň, gurt kıllyň. Kimse bağlar tutup girdi dükany, kimseni getirmez panı zakany. Bağ içinde kimi koydun erkanı, dağ içinde men miskine yurt kıllyň. Kim namaz okuymalı, kim roza tutmalı, kimse peýerin agtar giyjeti yatmalı, kimse sözü adam canına batmalı, kimselerin sözünü kesapat kıllyň. Adam oğlu ýyglar, yürekde ahy. Dinlemez gardaşy kadir hudahy, kimselere watan kıllyň dogdoky, kimselere behişt mürewwet kıllyň. Maksum oğlu, diýerdi halyňy, soran bolmaz meniň bu ahwalymy. Kimseleriň toprak kalıp malyny, ançalar toprağın veberjet kıllyň.